Höhwet var şey dağıtıl vötün geçibilen bir toy topup inniki bir toya hovlukmas var yani. Şol varsına öňünden inhä şildirdäp akyp ýatan bu diýaly dağ çeşmeden Höhwet başy atdan düşägede hey akyp ýatan bu diýaly çeşme eňeň var. Tuğuçup kelletini kaldıranam şo duvalin ene tuğumu sülen ağırdım tör olup gelyen bir vakarman qavunu görmüş. Ol qavunu tuğdan iki el bilen alağada bir uçmaktan çıkan zat deyip çeşmeğin bir qıratına çekilip ay buğdoşan vurup yankı qavunu pıçağın degirenden qavunu tartırlar. Höhwet başy qawundan bir dilim alagada ime otur. Qawun füjüründen onu demiktirip barýardy. Başy dutar qawundan çykaryp bir saat salmağa otur. Saat salyp bolandan soň kelletini galdyryp Allah jan men henne ýok, mende ýok. Bu qawun ime oturuverdim. Belkide bir benne muny öz çoponunu ya doğun garnaşyna qawuny tuğmuş bilen uğradandy. Men etmegime bolanak diýip haydan hay dutarny ýygnap ýankı qawunyň borjyna salyp şoň uğru bilen ýokarlygyna sirip ýöräberdi. Şol ýöräp barşyna bir ekinçilikde ekinleri seredip gören bir ýaşyl agabat geldi. Höhwet atyň üstünden edep bilen Esselamu aleyküm ýaşyly salam berdi. Ýankı ýaşyly Höhwet başa edep bilen saglyk amanlyk soraşandan soň ýaşy ilki atdan düş onuň salamlaşandy ýylgyryp jogap berdi. Hekima ha mihman inhänni habaryň bolsa aýdy ber. Ulak ýanmy. Höhwet başy müýnýaly ýaşyly ýaňatdan düşüp bir suw içermen bolamdan şu qawun suw içilen ak gelýär. Menem aýtmany alagada dilimler iýmäge başlady. Erdenem Allah janlarym duray. Men bir edýänim näme? Muň eýetin arda etmeýän belki bir eýet bir çoponny ýa bir garnaşyna suw bilen ýollandy. Men bolsa alagada bu qawun iýmäge oturdum. Her neçigem bolsa men bu qawunyň eýerini tapyp arda deýinip şo maksat bilen şu suwuň boýuna sirip gelşimdi. Indem sizden bir towakkam eger şu qawun sizinki bolsa men günämi geçe bolayım diýip Höhwet jogap berdi. Hekim adam durdy da etli wagtdan mehman qawuna beriňki. Men her daim bir yüzden uğrak malıma seredip gören çoponma şu tuğum uğru bilen qawun ýollaýan bir sowja bilen ýetinli bir kan qawun ýollaýandyk jogap berdi. Ýaşuly bizim ol çopanyňda ýollan qawunyňdan ýolla alyp galyp ýene başlady. Sizinni men günäm geçin. Näme demde men günäm geçip boldum aýdym. Men şoňa rahat edip Höhwet başy ýüzüň. Hekim ağa han otur. Mihmanym bol. Onsoň men sana şertimi aýdaryn diýip Höhwete ýüzledim. Höhwet atdan düşüp çaýy içipdirler. Etli wagtdan soň hekim ağa ýüzlenip hekim ağa menem bir ýolagçy şertini aýtsam benim sizin şertinizi bitirip yola düştüm. Onu hekim ağa eger sen men şertimi bitirjek bolsaň men bir gıydym var. O gıydymyň iki gözi ýok, dili ýok, ayagy ýok, gözi ýok, kulagym ýok. Inhä şeýle men bir gıydym var. Eger de siz
Men şok edim alma razi bolsaňyz. Menem sadan ýigit. Sen günäni geçerini jogap berdi. Söhbet bagşy esli wagtym duragada bor ýaşuly. Men razi diýip jogap berdim. Hekim ağa söhbet etdi wasynadan soň. Beýdim. Rivazan han bärik çık diýip öý tarapa ýüzlenipdi. O tarapdan gelen gaýyp egli keçeni köýnekli, boynu gül ýakaly, keşderi gözüň alyp barýar şeýle geýnuli gaýyp içeriden çykypdy. Muny gören söhbet başy esli wagtyda damyp diýwa weden sinapdy. Söhbet başy esli wagtlymandan soň Hekim ağa, men dedim, aydan sözlöňüňi, diýen sözlöňüňi men düşünmedim. Nähil beýle bolýar diýip soranny, Hekim ağa, näme düşünmediň ogul? Aýdy ber. Aýtdym Hekim ağa, siz ýaňy gül ýalgydyňyz, gözi ýok diýdiňiz, dili ýok diýdiňiz, aýagy ýok diýdiňiz, gulagy ýok diýdiňiz. Men dedim, bu diýmenleri düşünmedim. Hayran kalmak bilen soran. Hekim ağa esli wagtymdan soň oglum, men siziň halallygyňyzy, siziň ýüregiňiziň täkligine oglum ýeten soň hem şu ýyly size bermekçi boldum. Dogry. Men dili ýok diýänim. Men gaýdym. Geplemesi zady gepdim. Gözi ýok diýänim. Gözüni görmeli däl zady görmeli. Aýagy ýok diýänim. Basmasy ýeri basmy. Gulagy ýok diýänim. Gep gurrun gıýbatlary bilen ünti boldy. Ne şeýle gaýdym bar men diýip Hekim ağa jogap berdi. Şondan ýa-ni Hekim ağa esli wagtymyp han ogul sen gitmäkäň bir maňa akşam maç salyp edil berdiň bolýan gitmäkäň ýene de bir saat salyp berdi ýüzlen. Şonda söhbet bagşy esli wagtlar kamat boynu owadanlyk görküni edep ekramyna tiýinap şonda şu saat çalma. Ondan soň Hekim ağa ine ogul. Bu bugurçynam saňa berýär. Indem bolsa ýoluňyz ak bolsun, ýoldaşyňyz hak bolsun diýip özüniň diýwa wedel gyýdy bilen söhbet bagşa süýj arzular edip ýoluňyz arawas bolsun diýip ýoly saldy. Inha edýdiler. Türkmen ýyllarynyň edep gylyklaryna, gözelligine bagyşlap döredilen ajaýyp halk tadymyza diýwa gözel arawaýetine şeýlerek görär. Şolar ýaly arawaýetler halk haýdymlanmadyň ýene birem ak ýüzlü maralmaýdym bolmaly. Waýdym arawaýetini men ädirde gurrum bereyim. Bir wagt damana ýolunyň ustady durdy wagşyň ýaş ýigit wagty
o basında sene maatlığı yüzülen göğün merşip. Ondan bular sene yüzülen Tapır ayının 14'üne toy tutmağa tayinip görü uğrattırlar. Durdu ağışı Daş Kovudaki doğun karındaşlarına toy aytmak için yolu düşmüdür. Durdu ağışın ovudu yok vakti, yat yerden gelenler ova görk berip oturan tenemeyi alıp gidipdirler. Bu ağacı havar eşten durdu ağışın tepesinden kaynatı uylanıyor. Son durdu ağışı şükür ağışın yanına varıp, bolun dağıtları bol şey alı gürünler. Son durdu ağışı ile şükür ağışı niri desin hiyo edip bular yolu düşüptür. Az yöre, köp yöre, bular hiyoda bir mahal yetir düşen Karadağlı göklüň oyunu mihman boldy. Karadağlı göklüň arkaşdan maran durdu ağışı bilen şükür ağışyny bäher bilen garşylap, madaly bağışlar din jalandan soň ne ahwal bilen, ne sebäp bilen bu tak düşenlerini sorar. Şonda şükür ağışı Karadağlı göklüňe yüzlenip biz gitgimizi özläp geldik diýdi. Oba görk berip duran görkli görmegey kenemgey bilen durdu wagşyň toýu bolmaly. Mene äne boşluň toý dik geldim bolyn. Ya bolmady. Bu sözleri eşdenden soň Karadağlı göklüň sakalyny typalap için hümledip öňümizde anna güni hiwada ul bazar bolýar. Şol bazarda Hayri yurtlardanın bir näçe tövde wärler geldi. Ine ýaňy ýakynna hanyň arkaşdan alyp gelen ýaş gelini özüne lewat almaga gelýänem ýylyň içinde myş-myş barlygyny aýdypdyr. Belki şo bazara çykdyk. Edem senemde duşmaňyz mümkin diýip. Karadağly göklüň durdu aşylan şükür wagşa ýüzlen. Ondan ertesi Karadağlı göklüň durdu aşylan şükür wagşyny hywan kadar bazarına alyp geldi. Şonda durdu wagşyň eňine elini goýup, biz ana şükür wagşy bilen hol ýerde durar. Senem şo gelýän gyýlyň içinden öz senem bardyr belki syňna diýipdir. Durdu aşylan gelinden gelýän tarapyna teredip, tövde wärleň arkasynda gizlenägede durup, gelinlere syňna da gözü sürmeli, tanar ýaller, gyýlyň öňüne çek gelýär. Senem gelýän. Durdu wagşyň özüniň bäri geleni seneme näl duýdurjagyny bilmän, öz adyny tutup, durdy diýip gıýgyryp. Durdyň sesini eşdenden senemi takka durup, durdu wagşyň özüne dikanap seredip, depesinden dawanyny çenli sylynyp, ýene de öz ýoluny dowam edýär. Durdu wagşy ýygynyň et wagtlary garap, ullan bir demin alypdyrda. Ýoldaşlarynyň ýanyna gelip, "Hywalyk işimizde toray döýdýän. Ýöne arzu edip beren Karadağly göklüň utsada gördük" diýip jogap beripdir. Soňondan Karadağly göklüň bir arkaşdan maran mihmanlary öýüne alyp gelip, hezretläpdir, hormatlapdyr. Bular ýene de öňküsýaly aýdym hale otur kalar. Aňyrdan hanyň iki tany atlyları gelip, Karadağly göklüňe arkaşdan gelen bagşylary hanyň köşküne alyp barmalygyny aýdypdyr. Şonda durdu wagşy ullan lemin alypdyr da. Biçare aýdym diňläti gelipdir o. Gideliň halipa diýip şükür wagşy aýdylan. Karadağly göklüň bagşylary hanyň köşküne alyp geldi. Hanyň wezirdir wekilleri durdu wagşy bilen şükür wagşyny hormat bilen garşylap, olara hezret hormat edip, iki kat düşelen körpeçäň üstüne geçirip, bagşylara başla berin diýilen ýaly buýrup geldi. Durdu wagşy ilkinji aýdymny äne onu namut galy
senem zatana näme boldy diýip başladylar. Munyň başdan beýle diýip başlamagyna şükür bagşy howatyr edip Kara Däli'nin ýüzüne seredipdir. Ýöne Serhoş han bu zatlary duýmandyr. Soňam 3-4 tane aýdym aýdyp ýagşy ötýän durlandan soň dutaryň kirşini bir çekägede ak ýüzlü maralaydyma başlady. Eline aýna alyp çekdi göze türmäni, ýar boýnunda gizledin alma bilen hurmany. Sapar aýyň 14-üne wadalaşdyň gelmäni, boýlaryňa maýil men ak ýüzlü maral mol diýip belen tetbilen ak ýüzlü maralary. Köşkdäki wezirdir, wekiller, hanlardyr beglen hemmesi baýdyma hayran galyp doňkan. Soňundan durdy bagşy aýdymyň soňunda dünkü bazarda senemi görünnem ýatlap aýdyp goýber. Durdy bagşy etleýär kara gözlü gelini. Gelin bazara çykyp hynalapdyr goluny. Ýar bazara baranda birje gördüm ýüzüni ýylgyrşyňa maýil men. Ak ýüzlü maral mol diýip aýdymy torup tormanka ikinji otogdan çirkin tereşdim. Aýu ýeteweriň hanyň körpegelini çaşyp öňüne durdy akşam tappa sesini goýup ellerini taňylatyp başlapdy. Ine bir aýtdan soň han tasrap çykyp "Hey gara gökleň, mihmannaň amalla göterilip uluk okady." Kara Däli gökleň durdy bagşy bilen şükür bagşyna mal öýüne geldi. Ondan Kara Däli gökleň "Babadoşlar, sizinle tagaman gaýdym. Ýogsa bu handan nämelere bolsa garaşy bermelidir. Her neçe bolsa ýola düşüň diýip bulary ýola saldy. Şonno durdy bagşy bilen şükür bagşy ýa keremli dağlar uğurmut edip ýola düşüpdi. Ine oğlum, akıllı maral murawaýaty şuň kune çenni dillen dile geçip biziňle şuň kunlemede gelip ýetipdir. Awala taňry alkan. Elbette özüňiz bilýändiňiz. Bakyrly maralym aýdymy. Biziň halifa wagşylanma Takyjep bar. Oradi Ilyasov il içinde tigan maşy lakam bilen ýerine ýetirip gelýärler. Hormatly prezidentimiz Ahman arkadaşymyz Şumat halifa şägirdlige uly ýol açdy. Tüweleme hoýsetiň bar balam. Uwanyan. Hanynny munça ataň ýanyna gelen soň bir ataňa bir akylly maralym aýdyp berdiň agulym. Kızım aralım sene yar yüzüm aralım. Hay korkuncumdan men öldüm gelin can sen menin maralım. Ay menine diye dostlarım ardım ayday senlere. Ey yar menin ardım yeterin ey ol kaşı kara göze. Ay ağzından pozu verse tomuşu eylem bildire. Senim dağını tavşırında turun kaydım öyünüze.
ahir mi sen ya teker kandan bağrım yırtır kaça darap koy versen vay bir karış boydan artar. Hep nikahımı götürdüm dünya cemalın elem tutur. Ol cemale aşığım bulyan gün günden beter. Hey ya gelen doğrular gün hancar bollüdüler salama gelen kıyılar vay akıllım aralime. Yeline aynalı çekti ve sürmene. Hey koynunda sakladın gelin can alma bilin hurmani. Ay saparayın 14'ünü vade verdin gelmeni yılgırsın emin mail akıllım aralime. Durdu başı tüyüptür kara göllü gelin bağları çıkıp kıynalaptır kolunu. Yargada çıkanda birce gördük yüzünü yılgırsın emin mail akıllım aralime. Sen menin maralime gül yüzlüm aralime. Hey yılgırsın mailem. Yılgırsın mailem gelin can akıllım aralime. Hey